Men şu an hiç özümi halifaya alıp baramak. Yöne halifalardan eşiden, öğrenen rahatlarmayken. Ama diplomamma beynimi de bulandı. Drone bağları bile salamlaşan. Bolya diver ha, bolya. Ol after sky'da messen göremeye değilen fikir yanlış. Her aydımın dinleyicisi yok man var. Yani soundtrack yarak yok. Hava. Min dünyame singenim, düşlerime kirenim. Avrupa, Türk, Arap, Türkmen, halk. Aylar yıllar geçti de, seni bana getirmese de. Şulaydı mı var ya? O edip, işlep, o edip aydan bilen duet severesem nehil var. Yürek başladı indi yalnızı taylarıp, yanlı günler geçtikçe aradı. Salam hormat aydın saat dinleyiciler. Bugün bizim kadarlı mehmanımız Mahmal Sesli Selvi Tuvakkılıcı var. Saatı yaklaşık bizim ikinci saatine başlayalım. Dilek bir bakkallar, dünya bir bağdır. Kimse yaşıyor, kimseler adır. Kimseler Allah'tan kılmazlar kedir. Kimse hak buyruğu tutup aradır. Görmesem seni, seyen sözünü. Duymasam bulmaz bulmaz. Bu da bağlanan benim yüreğim. Ara düştü bir yalan gep. Söyleseyim koymayar yürek. Senin bana çın sözlerin, günahkar men miyada ödüm. Selvi hoş geldin. Bizim mehman bolup kadir edeniz için köp minnetdarlyk bildiriýäs. Hormatygda sağ olun. Selvi kiçirek özüň barada bir maglumat berýäň dinleýijilerimize. Näçinji ýylda doguldy, näçinjiler çağalym, nerede geçdi? Hemmeňde salam. İşler açık olsun, iyi bir çötürmezsiniz. 20.02-20 diye mi? Hava. Hava, azıcık iş olup da bir durumsa çıkmışlar deyip. Beni değil. Doğru mutlu ya. Baktı var ya. 20.02 doğulanım. 20 fevralda oldu. Hava birazcık ulolluk. Beynimi de ulollu. Dünya arayışımdan giyinedi. Aşgabat'ta doğdum. Çağalım nerede işte? Çağalım Aşgabat'ta geçti hava. Dedem pakir 6 yaşında ayrıldı. Ecemiz uloldu bizi 5 çağalı. Doğulum bilen aldı bir gülyal yaşapıyoruz. Mektep deydi, aydım deydi, krujok deydi, onun İngiliz dili deydi, kompüter deydi, atşınaslık deydi. Atşınaslık bilen meşgul. Diplomam. Okudum, öğrendim, atımmadı. Ben atımızın arkayla erkin çapıp biliyorum. Atımmadı, onun öğrendim, soğudu şiriyordum, arasalayordum. Her baranda keşircik, onun at kulak para besiyem. Şonal yadım, onam şeker eltiydim, qoğur yadım. O tevayla uylayan mı? 2002, 2003, 2004 şu teoreklerdi. Giriyanı, yani varatadan giriyanı. Girdim. 10. mıqav dinlik deyilyadım, şoň yadım atşana. Sotaydan atmın sesi eştiriyadi da. Kişine yani. Sen tanıyadı. Yani Ferediyan'ı üçüyle. Girenimden. Ya keşem oluyor da. Yani hava. Moş duyanır, duyurdur edimlemden bilem o isimden bilem o. Duyadı, kişine yani. Hovluq yadım her gün. Avtobuslu, pişkom. Indi biz Mirik'de yaşadık da. Olam yukarıda Permay'da yerleşiydi. Ana şah yollan yukarı yürüyedim. Çıkomit geledim, o vakit ben qovjadım. Bu vakit yönü men atım uğramasına yüreğime var, bilsem. Çağılıp, o işte Allah'a şükür. Katı o deyin yani. Selvi biraz bana böyle değişen de, mekan tüyeli. Deyin de, aşırı ya değişen yani. Selvi Tuvakkılıcı ve bugünler nehili aydınlar görüldüler. Nehil klipleri üstüne işliyor. Ya olmasa kâde iştiğin Selvi Tuvakkılıcı devam ediyor. Şuradan deydiler. Şurada vardı birazcık böyle kıyıt kaça maglumatlar aytın dinleyiciler. Edil şuul ka videodan klip alıp qaytdım.
Garaşyan diýen aýdyma. Aha, Arada isim hawa, sag bolun. Arada gar ýagda. Hawa. Gün şol ilham döretdi. Gün jaň etdim, "Hakyjan, näme işleýän? Ýör, Reska, syýonka dili." Ondan gittik. Bor diýdi, sag bolsun. Gittik, syýonka etdik. Onuň şuny mallym. YouTube'da paylaştım. Kanalıma hoşuma unutma. Sizim. Hawa ondan YouTube kanalyň ady nähili? Telewit okuyucu. Hawa telewit okuyucu var. Ona 7 sancak patpişim var. Ne diýip şu telewit patpişikden köpele. İnşallah. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Demmäli telewit okuyucu var kanalyna goşulmagyna çağırýar. Hawa. Täze aýdymlary, täze klipleri ýakynly bolsa tutuş albom diýip. İnşallah tutuş albomumam hemmesi nesip bolsa türkmen dilinde boljak, hemmesi afterski boljak. Artık bilen işlän aýdymlarym boljak. Ondan Mehektaş diýip kino çykdy, arada gördüňizmi? Ýaşlykda görkezdiler. Şo taýda da 3 sanak aýdymym da gitdi. Şu günkü eden klipim şol kinodan de aýdym. Garaşyan diýen aýdym. Şo kinodan bir bölek. Hawa, şo kinodan bir şo kino üçin ýerine ýetiren aýdymmy? Şekil geçirdik. Yani soundtrack ýalak bolup gitdim. Hawa. Ýörite kino üçin aýtdyk. Kino üçin ýazdyk hawa. Min dünyama singenim, düşlerime kirenim, ömrüme aşk bağladım, sazlarım sen hemtarım. Bu kino görmege maslahat berýän. Hawa Arslanaýa berdi rejissöri. Ondan şo kinoda aýdan aýdymlarymı goşdum alboma. Ondan Atabay Halipamyň bir iki sanak aýdymy bar, onu goýdum. Ondan kanony işler Wefa bilen täze aýdym işledik, halk aýdyma içinde Hudu wa ýa-ni ýakyndan täze çykardym onu geçen ýyl Ejemiň 8-nji martyna tawga edipdim. Enelerin Hudu saýdymy. Onuň şonu kanonyna aýtdyk. Arada şolaryň goýuşdurjak. Ondan Pixel Studio bilen bir adajyk fotosessiýa etdim täze ýylyna birleşikde. Şonam albomunda şunu ýasaň diýip Albomunda kamera gelýär. Hawa inşallah halk köpçüligine gowşar. Hawa minnettar. Sağ olun. Bir şeyler soralım. Meni gıdıklanlar yani hem dinleyicilerin gıdıklanacak bir soru. Aydınçların arasında kalamayan hiyasetim olup yani ne hükmen adını aytmak vacipte. Näme diýilýär? Ýalňyş düşünşilýär, bilýärmi? Käde. Öýkelenilýär. Ýalňyş düşünilýär. Şöyle başka mani. Ondan sene başka niyet bilen, başka pikir bilen diýdiň. Mesela men senin gowluň üçin aýtdym. Ýöne sen başgaça kabul etdik. Gaty gördüm. Ondan men barada ýalňyş pikirde boldum. Aslında Selvi hiç oňalyk adam däl. Ýöne sen şonýalyk pikir etdiň. Soň düşündiň ýagdaýyňa şonýalyk ýagdaýlar boldy kardeşlerimiziň arasynda. Men näçe kardeşlerimiz öňe gitse men begenýän. Ondan kömek elimde bar edýän, gollaýan, moralna. Garaz, men elimden näme gelse kardeşlerim üçin men hemişe. Aydınçam asıl sunulak işgäri öde anjy adam bolýar. Duýgu adam bolýar. Hawa. Başka adamlara teredinde sunulak işgäri şol furat bolsun boy. Ýöne hemmesi däl. Käbir bar. Aydın far. Yok, ol sen şeýle. Inni seret. Sen şeýle ba ken. Ýöne arasynda bilmeýän amma. Şikade men diýene, şol güllerden, baglardan ýagşdym men, lezzet alýan diýene. Ene şonda ýagşy ýapdy. Ol gün Goçmuradyň syomkasyna da ýagşy ýagyp durdy şo gün. Men ay syomka ýagşy ýapdy bir şeyen vay diýmedim. Gowar ýani ýagşyda çykmagy. Meselem, emma ýagşy halamaýanlar bar. Ýagşydan lezzet güýç alyp bilmeýänler bar. Men düýnemine iň merkezi şäherä çykdym ýöremäge, elim şeýle toprağa goýdum. Ben şondan ödüm güýç alanýaly boldum. Duran baglar bilen salamlaşan bilemok men şo ba. Emma şonýalyk iňçe duýguly adamlar az sulgatdy. Adi pikir edýär. Men pikirimçe bar. Kän diýjekmi? Kän diýjek gelýär bar. Bardyr. Men ýagşy ören o bar ýani. Ha. Bu ýagşy heder edip bolhamar aýdym diýýär. Hawa men mara bir aýdymyň dinledim. Nämet şo
Garadan var. Yo Metin elini dinledim barak. Zat Metin yerine dinlen olsan garadan ağlan. Yürüm seni yermen oraya. Şolaydım abi. Şolaydım haladım. Молодец, удачи. Diňeňem hiç ýadamallal. Hiç palanaydım ýörärme kadimellal. Her bir aýdym hukman bir diňeçdiňe bolýar. Ondan konsert etsen meselem hiç kim barmasa, bir adam, iki adam, 20 adam otursa, sen ruhdan düşmeliler. Ora şeyler. Şol bir adam üçin çykyş etmäge, ýüregiňi bermäge taýin bolmaly. O şeyler. Aydınçı bolsam şeyler. Hawa. Doğraydı. Men şu an hiç özümi halipa ýalat baramak, ýöne halipalardan eşiden, öwrenen zatlarmy ekan. Doğru. Bilýän zadymy siz bilen paýlaşmak hemişe taýin. Öyle. Hiç telewizyon etsem yüzüm alır diýmän. Vallahi öyle. Arkayı- Erkekler başlar gününe zannet başlayan. Ýüregi düşmän. Problem var burada. Problema jada problema ýok okçy. Allah şükür. Hawa, liboym problema çöde. Yok, gold gördün ama yan problem. Kol bersi hawa, ondan mara kägirdi ýa-da selvi diýä sen aýdym aýdýan ol men başga ýerlere gidýän ne bilýänmi? Ol meni beğenirýär. Allah. Men beğenýän что sesim şeýle adamlara täsir edip bilýän rey. Yani ana şu hakkında men näder aşakda aglat geçecek. Onu mowdu aldım. Yani den aýtdyň ya şu Fink ya men ne nowatlyň oýuny doglanmagyny taşyp. Diyecek bolýan şonda men de jany dinledim. Ödüne aýtmadym. Öýe geldim doglanmara diýenme. Libas mor şeýle teti bar diýen. Jany kän başyn dinleýän. Oturup dinleýän. Şeýle bir mahmat teti bar diýen. Bu ştaýyn gurup bilýär. Ştaýyn gurup bilýär. Iň wajyp zat, aýdymçyda wajyp zatdan biri ştaýna gurup bilmesi. O duýguny ilk özüň ýaşasaň adamlara ýaşatmak ansat bolýar. Haýta aýdymçylary özüne ýakyn berýär. We näme üçin? Meselem dinleýän bir bagşylaň bolup biler, ilham alýan bir bagşylaň bolup biler. Türk bolsun, inglis bolsun, ünwatar aýdymçylar bolsun, türkmen bolsun. Nähil selbi toklyjy we nähil bagşylar dinleýär. Kimler dinleýär? Türkçe dinleýär, boşça dinleýär. Kimi dinleýär? Selvi toklyjy. Hudaý wa. Ýa-da käme akal ilham alýan şulaýdym dinlejek. Men Ýewropa aýdymlary dinleýän dädem, pahyryň aýdymlaryny dinleýän, doganymyň köýen aýdymlaryny dinleýän, şu wagt öň aýalagym aýdym aýdýat da söýli toklyjy we. Şoň bir 3 aýdymyny täzeden işläýin diýip otyryň. Inşallah. Hemme da sabır, hemme da nesibe gerek. Etçek bolup etip bolany garaz tapylýar da bir zatlar. Inşallah işlersin. Öyle diýjek bolýanym, näçe köp aýdym dinledi diýinçe, şonçuda da artýar. Ýewropa, Türk, Arap, Türkmen, halk, dutar aýdymlaram gowarýan. Ören. Aýdym döretmäge näme tergi berýär? Motivasiýa berýär, ilham berýär. Ne howa? Tebiýär. Annana deňiz, dağ. Oui, kstati, näme diýjek ana, mowatym aýdan karary. Haladyňmy? Hatta şol başyny öýtde minnetdarlyk bildirip postum etdi ýa-da maşyna. Hawa, güvenli. Ören bolar. Näme dinlemäge wagtlagat berýän, bir kanalyna bar. Kanalna.com'da da televizion aýdymlary bar we temsel saat projeýamda da televizion aýdymlary bar. Arkaň dinläp bilersiňiz. Televizion. iTunes, Spotify, ýa-da bir näçe şoňa meňde projeýalary bar. Aýdym saly, ýeňillik bilen dinlemäni kömek edýän projeýalar. Ýa-da Türkmenistanda da şuma temsel saat projeýasy, bir projeýa bar. Şoň bilen ähli dinleýijilerimiz, ähli türkmen halky istenlik aýdymçylary, diňe türkmen aýdymçylar däl, günwatar aýdymçylaryny dinläp bilýär. Şu hakynda bir öz pikirini aýdaýsan. Men wara şonu işledim öýden Arap ama şeýle screen edip goýýardy täze aýdymlaryny her goýanyňda. Ýöne men aýdymlarymdan baraken degendim. Adamyň ýerine düşsün, işine uğruna bolsun. Näme gol gerek bolsa, näme hyzmat gerek bolsa aýdyň. Sizden aýdym. Inşallah. Ondan ýa oglanlar görkezdi hemme funksiýalaryny gatgaw eken. Jadar loqatpa, majayt loqatpa, saýan loqatpa diýen ýaly sesler ýok eken. Edil özümizde ýaly biziň original aýdymlarymyz. Hiç sessiz edil studiýadan çykyş ýaly goýýan ekeniňi. Ol haladym. Yine bir aşağısı da bilýän zatlaryň biri ýa-da şuma telefon ödem aýtdy. Hawa
aydımların ählisi orijinal hakik awa çıkan görünüşünde dinleyicilerimize dinletýär. Hiç ýyly boşulma sözler ýok we aydımları isteseňiz online, isteseňiz offline diýip. Haladım. Berekeli. Aydym saat bir aydymçy üçin näme bar? Aydym saat näme bir Çağa. Çağı. Kim üçin bir çağı. Perdent. Käbir kişi diýär jagy diýär aydym. Yok. Mene perdent diýen. Sen döredýän, sen yüreginden çykan parça bolýar. Düşündiňmi? Ondan kärleşem aydym döresi, aydym çıkarsa, klip çıkarsa ýaşy diýen bolsun diýen. Men bu söz bilemem. Ha, ýaşy diýen bolsun diýen. Goý uzak ýaşasyn, goý ömürlük, goý baky galsyn. Iň bularda bu tarihde galmak. Ana. Her bir aydym çiň bir ardy. Her bir aydym çiň bilemok, ardumy kaýýar. Herkimedir jaý, maşyny ile beýle diýe bilýärmi? Hep tarihde alyp Ya meýle. meni aydyma başlamda birinji diýen zadym. Alyp diýene. Ya, after skaydym ýazjak we tarih boljak diýdim. Makan kişi diýdi, aýtyn bu aydymdan gün wagtar ýerler Türkmenistan üçin. Bolýar diýber, bolýar. Ýöne netijede diýjek bolýan zadym. Yani sen aydan sözüme men doğru başlıyor. Bir aydımçıda yani kâr ulu maksat bolsa, bak yaşa ve aydım ulak yaşa. Allah. Amin. Selvi toqliz vani, selvi toqliz ve ediyan zat näme? Näme aýratyndy var? Näme üçin dinleýijiler senin aydımlaryny dinlemeli? O men ne bileyim sen aýtmasam. Mesela men bilýär selvi toqliz var. Näme üçin selvi toqliz ve eden? Ýöne sen özüň meselem men sen başkalarda görmeýän aýratyn. Ne häzir aýdaýyn. Maňa näme diýerler? Bolýar, dinle, maňa şey diýerler. Isarla men edem ok. Selvi sadarlygyň galsyn. Selvi häzetiň ýaman gowy. Uly bilen uly, kiçi bilen kiçi derdin bilýän, saňa derdim aýtsam meni ýeňleýän. Hawa maslahat ber. Türkmen Türk Üniversiteti okudum ýoksa da psixologiyada bardy bizde sabakda. Ondan başlaýan şondan habarladyryn dinläp bilýänlerin, maslahat berip bilýänlerin, belki köp zatlar görendiriz. Durmuş hiç näçe 100 ýaşynda bol durmuş hiç seni geň aldyrmakdan, geň aldyrmagyna beseden ok. Hemme zada geň alýan. Beni hemme zada geň galmagam özüňden gerek. O men bilýän. Ay omay, bu mi on ýalagam adamlar bar ýöne. Bilýän sirap bilýänmi? Emma şu näçe geň alyp bilsen, gowta çağa ýaly bolýan. Onuň bilemek moş şoň üçin goýandyr. Ya sesim jady bitir, ýan gaýtmyş, ýan gaýdyşyň ýaly. Ýene bir dat diýjekdim. Şu aydımçılık sunuwaty, aydımçılık opşeşi sunuwat içimizden ýerden gelip çykýar. Asıl maşgalaň dawamy, asıl ataňdan ýene ýene birinden inem. Mesela men ganymda bar. Diýilýär, men babam fakir. Şular ýaly aydym saat görýän eken, şonu maňa geçer. Sen ýene Ejemem derdemem aydymçy. Derdem fakir hem sadanna. Ejemem sadanna bolan, bile mektep tokan, bile selhoz üniversitet tokan. Gitjek yerim ýok. Sizem ganymda bar. Maşgalaňda sen başga aydym aýdýan. Aýal doganym bilen gyjym aýdýar diýen olar işe girdiler, rad etdiler. Seli durmuşunda ütkeşik ýa-da gülkünç waka bolup geçmiş olardan bir birini beräýin. Gülkünç, ay, ken. Bir jig meselem bir ýatdan çykmajak bir pursat. Şunda da boldy, bolan şu hiç açandan ýadymdan çykmaýan şular ýaly bir waka boldy. Toýda bolup biler, ýa bolmasa bir mikrofonumy çykaryp maýdyla terkan ýa ýene bir waka boldy. Bilen bol. Aslynda diýen. Aýbaýt turkan. Ýöne wala bilirdim. O wagt gar ýaganda sipanjaga diýär bilýärmi? Şonu ýykylyp ýüzümi garagar et başlaýym çapyp. Ýüzümi ýykyldy. O ejem gireýär. Indi gülkünç mi gynanşyň bilemok ýöne. Biraz kıynaşın. Ýöne gülkünç. Şu wagt ýadyma düşýär, selvi näme şeydir ýaly ýene özüne. Wagt görmedik ýaly. Çağalar tip görsem menem tip aýdym da. Oňra gakmot. Ana şu burnum şondan galdy. Operasiýa etjekkä. Gowar ýany burnum. Естественный, like. Ne iştayda televizyon bir soru, istesen cevabı verip bilen, istesen cevap vermeyenim bilen, aftersk aydym ýazmak kıyın mı? Yok.
Yok. Näme üçin onu diňe saňa diýip aýtdym däl, bäri kim Aýdyber. Yok, kaynay. Zadyndan aýdam bok, doğru kärdeşlik. Yok. Kimsitmek diýilýän söz aslynda hiç kime diýim edip bilmeýär. Onu diňe özüň duýup bilýän. Men kimsitdi. Ol sen pikirin. Emma men mapşoniyet bilen diýmedim. Meselem. Şoňa men onu kabul edip okan kaýnaýdy. Bolýar. Afterski aýdym ýazmak kyn. Yok. Näme üçin onu afterski aýdymlar aýdýar ýaňa. Edilmeden. Men meselem Ýewropa aýdym haladım. Haladym. Aýtjak oňarsam. Näme üçin aýtmaýyn? Yani alacak Türkmençe tercüme edecek ve dinleyicilerine ödürecek. Hawa, sebäbi köp şonýaly haýyş edýänler, telewizyon türkmençe urup aýtyp beräý. Sebäbi manysyna düşünmeýänler bar. Meselem, onun ya men toýumda palan aýdym gowurýan, şon türkmençe bilen adymy goýup aýt. Meselem, oňa zatlar bolýar. Onun özüň halaýan, çykarasyň gelýär, saňa şo batdy. Terjümesini okudyň bolýan, edil sen ýüregiňden geçen duýgular. Ona sen şonu geçiresin gelýär şoňa, aýdasyn gelýär. Düşünýän afterski aýdymlara me diýäs. Ol afterski aýdym etsen göremeýär diýilýän pikir ýalňyş. Her aýdymyň dinleýjisi ýokman bar. Men meselem käbirde şular ýalak wakalary gabat diýelimde. Meselem afterski bir aýdym ýazýan. Aýdýan şular ýalak ýazdym, döretdim, halka hödüretdim. Ondan köp kişi diýär, näme diýär, aýdýar bu aýdymyň diýär, sen ýörejegine garansiýaň ýok. Bu garansiya hiç mümkün yok. Hiç birden de yok garansiya. Hiç birden de garansiya yok. Doğru diye. Onun diye belli bir aydan görüğünde mani var. O diye ondan käbir kişiler aýdýar, ine diye biz diye popüler aýdym alyasa diye türkmençe öwrýäs ya bu ýam diye finadan geçen niye? Mani ýam dinleýijiler gowurýar diye. Şoň üçin biz diye aýdym diye terjime etýär diye gönül manidarynda olur diye diýen ýanak da. Yani onu aýtmanydan öldür çekinen ok arkan diýerler onu. Hawa. Şol dogry sen pikirinçe Doğru, uygunyň men diýen hemişe ýürek diýen, olanlardan bir de parça diýen. Allah'nyň bir bölegi ýürek. Onuň diýen ýüregimiň isleýän zadyny hem şun etmäýin. Özü şunýaljak, giden gowrany göterýär, giden gowrany işledýär. Onuň şulyň isleýän zadyny men hem şun etmeliler. Bolýar, men telewizyon we bir afterski aýdym çykardy. Men hemen owradym telewizyon we ýakarmy? Aýdyber, aýdyrlar ken. Aydanlar ki. Hiç gerek karşı yok. Gördünüz, näkil güýje erkek ýany. Selvi palan aýdym aýdy ver diýen. Şonu aýtmany esgatay uçsa diýilýär, bilýärmi? Başyny çatdy. Ondan eger diýen şo duýgyny berip biljek bolsaň mesele däl diýen. Aýdy ver diýen. Şol aýdymdan käbir bilýärmi? Selvi diýen senden ýaman basylýar, gelende titreýär diýerler. Они, может, морально уничтожают diýilýär, şonýalyk bir zat bolarmy men bilemok. Может, birazajyk duýup beselýänler bilemok. Ondan ýönetim energetikany elbetde. Men şuma teňilen gurulýar. Energetikany bu. Astulun fiş parya diýen bolýar. Ondan şonýalyk aýdymlary aýtmakdan çekinmeseler, aýtmakdan gorkmasalar, käbiri gorkýar, palan aýdym, ýok, oň ýanyna men diýäme. Her gülüňe diýse bar. Oğlum gowy, senem gowy bolup bilýän, oğlum gowy bolup bilýärmi? Sen meselem men aýdym, moş sen ýerine ýetirişiňde baş adamlar halar düşündirip bildimmi? Onuň halipalaryň aýdymlaryny aýdýas, Kerimiň, Anuşyň, Leylaň bilýärmi? Onuň uje moş halk aýdym stille sen gulagyň ýüregi kabul etmän bilir, emma biz estradada aýdýasa, onu kabul edýärler, düşündirip bildimmi? Ondan şoň üçin hiç döredilen aýdymy aýtmakdan çekinmeliler. Korkmalylar. Telewizyon Türkiýe pikir edýär. Düşünýär. Gerçekten bir şeyler bir zat edip göreli, improvizasiýa edip göreli, sen bilen şuma option bilýänsiň. Men özüm çalarak gitara çalýan, ýa-da mesela şuýda oglanlara haýyş eder. 4 akord, mesela internette hatta YouTube'a ýazsam 4 akord bilen istesen 100 aýdymam ýazyp bolýar afterski, istesen 50 aýdymam ýazyp bolýar, 4 aýdymam ýazyp bolýar, 1 aýdymam ýazyp bolýar. Hem alhama var. Alhama var. 4 akord bilen we hiç kim şu akordlara aýdym ýazdyň diýip, plagiat ýa-da urup diýip
tökmeden atmaya. Daha improvizasiya edip göreli. Tamam. Engülen men salyan, Tamam. sen hinglenýär. Öyle. Gerek bolsa söz tapýanlaryndan. Afterski aydın bir oýlap tapýar. Barlak görýär. Telu toklyz we näkelek ukuyplar waka. Aylar yıllar geçti de seni bana getirmese de sayarım seni bana vermese de sayarım senin olup gitse de minnelerim seni bana vermese de sayarım senin bana gönle de sayarım O vallahi aşkına o. Yürekten geliyor. Esasında kegden gelir. Eğer mesela ayrım yazmak için 4 tane akorde öğreniniz. Mesela biz İngilizce içinizde bir ayrım yazmak isteyen biriniz var diyor. Şeyden nägile after ayrım diyeceğimden bilen zor. Öğreniniz mesela bir tarafta 4 akorde öğreniniz, 10 akorde öğreniniz, 10 akorde öğreniniz, tapadı. Öğreniniz kinglenýär. Kingleniniz ilki şeň gözüňiz, goýy şeňligiňiz mesela şumak televizde inglenýär. Şu şeňe soň goýy televizde Hawa, şulaydymy? O edip işlen, hemen o edip aýdan bilen duet berýän. Birinji tapar ömrümde. Eşitdiňizmi hormatly dinleýijiler? Şulaydymy diýär o edip işlen. Näme Goýdym bolla. Hawa, goýdym. O Näme edip şeýler ýene bir gede o gaýtdylar edip dinleýijiler. aranjировка etse, o edip aýtsa, duýgu bilen men duet etmä söz berýän. Yani tanıma Bolma tapağı diyor. İkinci gerek aydım aýtdan bolun tapağı diyor. Tapağı diyor. Telefon O adam kulesi, ol sizi bilen- çopon mol näme bolsa. Bolun, orany klibi mi işaret bular? Klibim bolýar. Telefon kulesi var. Sağlama kod koma, tamaçal saat projeýinden ähli telewin aýdymlaryny, ähli başga gün watar aýdymlary elinde bilersiniz. Onna şeýlelik bilen mähriban dinleýijiler, hazır etmişim tamamlaýar. Siz bilen Mahmut Sesli telewin kulesi var. Ýa-da we gelecekki sanlarymyza garaşyň.